Türkmenistanyň umum bilim berýän orta mekdeplerine dowam edýän okuw ýyly ahyrlayan wagtynda mekdepleriň awatlyş işleri üçin okuwçylardan ýygnalýan pullar enatalara gymmada düşýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Mar welaýatynyň habar berýär. Oğuzhan etrawynyň Şadlyk şäherçetiniň bir mektebine enatalaryň sözlerine görä mektebi awatlamak üçin ähli okuwçylardan pul toplanýar. Kiçik klas okuwçylar 100 manat meçberini, uçurum boljak uly klas okuwçylar 300 manat meçberini synyp ýolbaşçylaryna pul bermäge mejbur edilýärler. Enatalar mektep administrasiýasynyň okuwçylardan pul toplamagyndan nägili bolýar? Ýöne mektebiň awatlyş işlerine maddi goşunt goşmakdan ýüze görýän okuwçylar pes bahalary bilen cezalandyrylýarlar. 300 manat pul talap edilýär. 300 manat gaty köp. Enatalar 300 manat bermekden ýüze görýär diýip bir näçe enata Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýöne enatalaryň tasdiklamagyna görä pul bermekden ýüze görýän okuwçylar çäriýek jemleneni 4'lük 5'lik bahalardan mahrum edilmek haýwatyna sebäp bolýarlar. Türkmenistanyň häkimetler durly bahanalar bilen mektep okuwçylarynyň enatalaryndan, mektep we beýleki bilim terbiýeçilik edaralarynyň işgärlerinden, mugallimlerden galbertede büdjet işgärlerinden ýygyderli görnüşde pul ýygnaýar. 9-njy maýda Azatlygyň habarçylary ýerli ýaşaýjylardan şol sany telekeçilerden we käreneçilerden zeýkeş gazmak üçin toplanýan pullar barada habar berdi. Hasatol türkmen häkimetleri Marynyň owalaryna Babadyhan atly mifiki şahsyň hatirasyna daýhanlardan sadaka toplady. Ýa-ni ýakyn Azatlygyň habarçylary Balkan we Mar welaýatyna guruljak täze mesçitleriň gurulşy üçin ýerli ýaşaýjylardan toplanýan sadaka pullary barada habar berdi. Galbertede resmiýetiň aýry-aýrylykda amala aşyrýan ilatdan pul toplamak çäreleri mundan azal tebigaty goramak üçin, tigir satyn almak üçin, prezidentiň portretlerini satyn almak üçin ýen esaslar bilen delillendirildi. Ýöne Marynyň Şadlyk şäherçetine okuwçylaryň enatalaryndan toplanýan pullar mugallimleriň sözlerine görä her ýyl gaýtalanýan awatlyş işlerine harçlanar. Pul vermäge istek bildirmeýän enatalar mugallimleriň öz şagalaryna atýan pes baha goýmak haýwatyny adalatsyzlyk hasaplaýarlar. Köp hojalykda çağalara egin eşik almagy pul ýok. Köp hojalygyň saçygynda bir gün çörek bolsa, ikinji gün çörek ýok. Mundan habarlary ýok. Biziň hojalygymyz üçin 300 manat uly pul. Biziň köplenç çağalarymyza depter, ruçka, egin eşik satyn almagy ýagdaýymyz ýok. Köplenç tanyşlardan pul karzalýarys. Çykdagylardan ýadap, sagaman okuwlaryny gutorsalar diýäris. Köp hojalygyň saçygy boş bolan soň çağa dogrup şol çağa berilýän döwlet kömek pulu bilen hojalyk eklemäge çalışýan maşgallalar bar. Biziň ýurdumyz baý garyp boldy diýsek ýalňyşmarys. Diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýöne enatalaryň sözlerine görä mugallimler döwlet siýasatyny wagt etmek bilen meşgul bolýarlar. Olar ýaş çağalara özleriniň garaşsyz we bitarap ýurtda, ösen ýurtda, arasy asmanyň astyna ýaşaýanlyklaryny wagt edýärler. Ýöne ykdysady we durmuş kynçylyklaryna nezir çekýän enatalar mekdeplerde okuwçylaryň aňyna goýulýan wagtlara şüpheli çemeleşýärler. Biz bol iliň durmuşda ýaşaýan bolsak, onuň näme üçin biz paýok bilen gün görmeli diýip döwletiň subsidiýalenen azyk önümlerine garaşlyk alan bir näçe enata Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň ýaş çağaly enelere döwlet kömek pullary berilýär. Şeýle-de ýurt raýatlary döwletiň subsidiýalenen iýmit önümleri bilen üpçün edilýär. Ýöne ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýurdun durly sebäplerine döwletiň ilaty hödürleýän subsidiýalenen azyk önümleri gijikdirilýär. Çağalardan mektebin awatlyş işleri üçin pul toplayan mugallimler enatalaryň sözlerine görä hususan orta mektebi tamamlap ýokary okuw jaýyna girmäge istek bildirýän okuwçylary 300-500 manat pula göz ýumyp attestatlaryny akyp bahalaryny düzeltmegi, tölenýän pullaryň öwedine 4'lük 5'lik bahalar almagy teklip edýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň mektep mugallimleriniň iş we aýlyk şertleri, olardan tutulýan pullar we mugallimleriň köpçülik çärelerini mejburi çekilmegi barada ýygyderli habar berýärler. Meniň çağam öz güýjüne ýokary okuw jaýyna girer diýen umydym bardy. Emma entek orta mektep gutormanka pulun sesi gelip başlady. Bizde olara bermäge pul ýok. Şol sebäpden biziň gyzymyz öz güýjüne okuw girer diýen umydymyz häzirden kesilýär. Diýip enatalar adalatsyzlykdan şikayet edýärler. Azatlyk radiosy enatalardan toplanýan pullar boýunça Oğuzhan etrawynyň bilim bölüminden komentar alyp bilmedi. Türkmenistanyň orta mektepleri awatlamak işlerine köplenç Tomsun başlaryna badalgy berilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan azal orta mekdepleriň awatlyş işleri üçin döwlet büdjetiniň goşmaça maliýet serişleriniň bölünip berilmeýändigini habar berdiler.